Salam hormatly kardeşler. Bugün ine Gurcu Meclisimizin nowatdaky ýygnanşygynda jemlenşdik. Bugünkü ele alınjak mowzumuz raýatlar barada. Karar ýa-ni kanun teklip ediljek. Biz hem şonu kabul etmekçi bolarys, bir gözden geçireriz. O teklip edilen kanun şu şekilde: raýat sözüniň we raýatlyk düşünjesiniň Türkmenistanda gadagyn edilmegi. Raýat sözüniň türkmençedäki manysy, ýaýyň içinde goýun sürüsü sebäpli insan mertebesini kemsilici bolmagy zerarly Türkmenistanyň çägindäki we daşyndaky insanlara hukuk, edary we syýasy taýdan ullanylmazlygy barada kanunyň kabul edilmegi teklibi. Hormatly kardeşler, ine raýat nemesiniň üstünde gaty köp ýanky yerlikli we ýeterlikli maglumatlar berildi köpçülik üçin. Onuň hem daşynda şahsy näme şahsy tarapdan ama barly ýa-da şu nemeden internetden ýa beýleki çeşmelerden gören bolmagyňyz mümkindir. O raýat söze Arapçadan gelýändir. Ama bize de geçişi da Araplaşmaktan başlayandır. Araplaşma döwrü bilen bilelikde. Araplaşma döwrü näme diýip sorasaňyz, Türkmenistanda iki neme hökmünde geçýär. Birincisi ýanky ben bilýän nemem boýunça aýtjak, adım Türkmençede başgaça ragam bolup biler, Memlükler diýilýär. İkincisi hem Abbasiler ýanky döwründe, Memlükler döwrü, Abbasiler döwrü diýip iki aýrylýar. İki tolkunda Orta Asya nemesi Araplaşýar, diňe Türkmendäl tutuş çotaýdaky türki milletleriň, taýpalaryň, göçebe halklaryň hemmejesiniň Araplaşma döwrü şol nemelerden ibaret. Ve şonuň bilen bilelikde de käbir Arap iklimiňe değişli nemeler, usullar gelýär. Şu usullaryň arasında da raýatlyk var. Raýatlyk bir diňe sözden ibaret däldir. Bu bir düşüncedir, bir döwleti dolandyrış şeklidir. Döwleti nädip dolandyrýarlar? Ýanky çopan ve o sürü hökmünde gözeňne tutulýar döwlet. Raýatlyk nemesinde. Raýat diýmegem o ýanky maddada geçýärler. Bir goýun sürüsü manysyna gelýär. Ýani şu döwleti dolandyrýanlar, padşahlar, sultanlar, ýene beýleki görnüşleri hemmesi köpçülige raýat diýip yüzlenýär. Ýani bir sürü hökmünde görýärler. Bu görnüş bizim nememize bir orta çağlanda 1000 ýyldan bäri dowam edýär. 1000 ýyllyk bir raýatlyk düşünjesi bilen dolandyryldy. Hatta raýat söze kommunistik döwründe ulanmasa da şonuň täsiri dowam edýärdi ve hatta gynançyl tarapy resmi taýdan bolmasa da döwlet dilinde ýa-da beýleki nemesinde gatlaklarynda bolmasa da kommunizm döwrüniň Rus milleti şu Orta Asya'daky milletlere ýanky goşadyrnak içinde baran sözünü ulanýardylar. Açaçan ve munyň mysallary var. Vatikan hemmekim öz başyndan geçiren nemesinden hem bilýändir. Umuman raýatlyk düşünjesi hiç ayrılmadı. Ýöne raýat sözüniň özü belli bir döwürde ulanmada, ýanky kommunistik döwürde diýip aýdaly. Ýöne Sovet Soýuzy ýyklandan soň raýat sözü täzeden dikeldilýär. Täzeden dikeldilende de gönü Türkmenistanyň ilkinji ýanky garaşsyzlyk alındy diýip aýdylýan ilkinji günlerinden däl, soňky ýyllarynda dikeldilýär. Şeýlerek bir
Raýat nemesindäki agyrtagma şeýlere geçýär indi. Bunun bir manysy gaty uly raýatlyk söz, ýani raýat sözüniň manysyna düşünsen, ondan soň şu wagtky Türkmenistandaky adamlaryň görýän jefalarynyň demesiň üstü açylýar. Ýani bir manysy bar. Türkmenistandaky bolup geçýän zatlaryň. Şo manysyndan sebäpli şu gün şu ýagdaýda biz kardeşler şeýlerek indi bu raýatlyk we raýatlyk düşünjesi we raýat söz baradaky siziň hem o aýtjak zatlaryňyzy alyp bilersiz, o ýalňyş bolsa ýalňyş, ýa-da siziň pikiriňizçe dogry bolsa dogry, ýa-da goşmaly zat bar bolsa goşmaly, aýyrmaly zat bar bolsa aýyrmaly görnüşinde ele alarys. Kardeşler, sizin aýtjak zadyňyz bar bolsa buyurup bilersiňiz. 3 minut wagt berilýändir. Eger sözüňizi tamamlap ýetişmeseniz 1 minut goşmaça wagt berilýär. Parahat kardeşimize söz berýän. Sağ olun, hormatly kardeşler, illeşler. Men şurada raýat sözü bardy diýemde, biz şu wagt içenli raýat sözüni öwredilmedi bize. Şu näme raýat sözüni niýenin kimiň sözüni, haýsy gurduň sözüni öwredilmedi. Evet, molumlamada öwredilok. Indi men ýurdum içindäkem pata töýleri, ahun molularyna, gepleşigine, wagzyna köp gatnaşdym-da. Şu wagtlar Kur'any okuýardylar dänim. Toşna şoň edil anyk sözlerini, aýatlaryny terjime edinokdylar. Hiç edinokdylar. Men hiç gawat dilemok şoňa. Men diýýärdim, molla, ahuna, Kur'any toşna sözüni anyk terjimesi ýokmy diýdim. Onu niye etseňiz kyn bolýar diýip. Aýdy öz ahuny mollaň öýdinokdanym gaýanlaky şoň okuwçysy ýa-da bilis işdeşi aýdýar-da onu edip bolanok etseň iderleýärler diýýärdi. Hep pulum oňa köpärýär diýip. Şolam habar bar, şatyrdan ýöne bir aýdynokdylar. Şol raýat sözünim Allah razı bolsun kimini sizi şaýat gelip bize aýtdyňyz. Raýat diýmek bir grajdanmy kadýadyk? Grajdanlyk düşünýärdik. Ada biz burasy mal ekenik. Köpdüne bizi mal ýapdylar. Şu bilmänler. Şoň üçin men bu raýat dilmegine garşy ýurdum içindäki mollalar, ahunlardan şu Kur'any raýat sözüni anyk terjime etmeklerini talep edýär. Dogry terjime etseler halk şonu öwrenjek, özüň nämedigini, nähilligini. Bar men açyk söylem kardeşler. Sağ olun sözleriňize. Sağ olun. Gül kardeşimize söz berýän. Salam kardeşler. Sağ ol Kemine. Men öz tecrübemden aýtjak bolýan, şu biz ýaş wagtymyzda balnitsalar bolsun, nirde ýokary ýerde oturmaly direktor bolsun, napример, medучилищаň direktory, pedinstitutyň direktory, balnitsalaryň direktorlary rus bolýardy. Diňe ornbasarlary türkmen bolup bilýärdi. Bu bir. İkinciden şu avtobusa zada minende şu barany diýen sözleri ken eşitýärdik. Biz ýaşajyk çağatdyk, şo wagtlar bizi adam hastarynda görmän ýaly näme barany, вонючий turtuşki ine bizim özümüzün ken eşiden geplerimiz boldy. Ýöne biz şolara köp bir oňaly näme berip bilmeýärdik sebäp hemişe bizim üstümizde Ruslar durdy. Şoň o wagtlar biz düşünmeýärdik, bilmeýärdik. Inha şu Türkiýe gelip
internetleri görüp, araştırıp, tarihlarımızı bilip, biz yavaş yavaş şu vaktam ellerinde şoların kulyalı oluruz. Soňam ine raýat diýip, goýun diýip, sürü diýip, şoňaly zatlara getirenni özümüz bilme. Ine şu wagt häzir biziň Türkmenistanyň içindäki halkymyzam şu zatlardan habary ýok. Sebäp internet kysykly. Adamlar kän bir her kim bir 5 manat, 10 manat pulun nämesinde hiç kim şu ya oku bilen, ya kitap bilen, ya bir beýnini değiştirmek bilen ne возможностям ýok şolaryň. Benim şu yankı aydan kardeşimizin nämelerine koşup talap edýäs. Türkmen halkı raýat däl, tarihimizi bilmeli. Türkmen halkı diňe erkekleri däl, aýallaram hemişe atyň üstünde savaşjan, gururly, mert adam bolup geçen o Niğde'deki bir Ruslaryň ayak asty bolup, olaryň nämesi kuklası bolup, olaryň raýat diýip söz verip, biziň çağalarymyzy, biziň halkymyzy zaýalandyrmaga el bermeli däl. Menem şu talap edýän şu raýat sözüni pasportumyzdan her zatdan Türkmen halky raýat, Türkmen raýaty diýip aýtmaklaryndan aýtmaklary ýalňyş diýip düşünýän. Sağ ol. Sağ olun. Kardeşler. Sözü Cennet kardeşimize berýän. Salam hormatly guruji meclis agzalary, salam vatandaşlar. Ine şu geçen 30 ýylyň dowamında neresinden alsaň da tutsaň da gopup eline gelýär çüýren Türkmenistan. Sözümizden başlap özümüzi çenle 3 nesli zaýyladylar. Vatan satan goşadyrlar içinde hökümet. Samsyk manisiz sözleri we propagandalary bilen. Ne kemine pasportumyza raýat diýip ýazylan diýen soň gördüm pasportumy doğrudanam raýatlygy diýip gijijik ýazylan. Bu näme diýmek? Men palança aýwa Türkmenistanyň goýuny anlamyna gelýär. Bu insanyň şahsiýetini, mertebesini depelemekdir. Gelin raýat sözüniň manysyny düşündirip geçsek, raýat sözü ýerden gelen we kimlere diýilipdir. Arapçadan geçmiş olan reyaya, Arapçadan dilimize geçmiş olan reyaya sözcüğü bu zamanda sürü diýmekdir. Şonuň üçin tarih boýunça hiç bir zat sorulamayan her zat bolşýal kabul eden topluma reyaya söz ulanıpdyr. Ýene de reyaya diýmek bir hökümdaryň elinde halk ýagny gullar diýmekdir. Farsçada bolsa ýönetilenler anlamına gelen toplumsal sınıfı. Kur'an-ı Kerim'de geçen ra fiilinin iki anlamı bolupdyr. Sürüler otlatmak, hayvanları ýaymak. Terminin ilkinci olup İran'ın geografiýasynda orta çykyp, soňra da Seljuklar aracılığı bilen Osmanlı Döwletine geçenligi takmin edilýär. İslam ensiklopediyasy sözlükde sygyr, goýun sürüsiniň manysyna raýat da onuň köplik manysyny beripdir. Osmanlı Döwletinde däplere göre yönetenler, eskerler, yönetilenler riaya topara ýa-da sınıfına bölünüpdir. Riaya bilen esker sınıfını tapawdy. Riaya sınıfı hak hukuku bolmayan, daýhançylyk, haýwançylyk üstesine de bergi ödeýän toplumdur. Eskeri sınıfı bolsa bergi bermekde hökümli däl gaýtdan padşanyň fermany bilen haklary tölenipdir. Sebäbi Osmanlı ordusyna esker ýetişdirýärler we meclise gatnaşyp bilýär. Hawa, raýat sözü orta asyrlarda halky kemsedici derecede ulanıpdyrlar. Bizim günümizde Türkmen nädip raýat goýuldy. Birinci, internet ýoklugy, bilgeçliğin bilgisiz goýmak üçin. İkinci, mektep ýaşlarynda bilimsiz goýmak. Üçüncü, telewiziýa, radio gazetelerde propagandalar. Aýdymçy şahyrlar hem bar içinde. Dördüncü, öz başta pikir edip bilýän gatlar ýok edilmek. Beşinci de din sömürçiler. Şeydip halk kümsük gelensiz oldu. Bizim dilimizde raýat näme diýmek? Gorkýansyň raýatsyň. Näme üçin diýip sorap bilmeseň raýatsyň. Hak hukugyny sorap bilmeseň raýatsyň. Haçan şulary düşünen soň vatandaş bolup bilersiz. Ne şeýler, şonuň üçin vatandaşlar tizden tiz raýatlykdan çykmamız gerek we türkmen leksikonundan çykarmalydyr raýat sözüni. Az da olsa raýat sözüni düşündirip bildim diýip umyt edýän. Köp sağ olun. Sağ olun.
O gaty giňiş, o düşündürdiňiz, sag bolun. O sözü Bilbil kardeşimize berýän. Salam kardeşler. Menim aýtjakladım şuýda menem garşy raýat sözüniň ulanylmagyna sebäbi ine haýwan sürüsini adam sürüsü diýip bolmaýar, mysal üçin edil şo sebäpden ýöneköý jogor sebäpden adam köpçüligine de haýwan sürüsü diýip bolmaýar. Şo sebäpden ýanky raýat sözüni biziň umumy türkmen leksikasyndan çykarylmagyny menem şonu gollayan sebäbi adamlar raýatlygyň aslyna özlerini baskyn watandaş sahyp bilen oklar. Ine şonu aýdaýyn diýdim, sag bolun. Sag bolun. O sözü Ýeňiş kardeşimize berýän. Sağ olun. Yine şu raýat sözü ýaňam aýtyp geçdim de ýöne bir söz bolmakdan çykdy. Bu hatta adamlaryň kuý häsiýetine seni sink gitdi de. Yani adamlary halky bir hak hukuksuz saklanylýan toplumy raýat diýilýär. Yani hiçili o zatlary yani hak hukuklary ýok bir toplumy. Egerde biz ştaýda yani şo raýat sözünü ýa-da raýat düşünjesini aýyrsak, ondan soňra biz heme raýat nemesini aýırdymyz bolýar, hemem adamlaryň hak hukuklaryny dikeldip berdikleri bolýar da, yani keltmegine ýol açdygy bolýar bu sözü aýrylma bilen bileripdi. Yani raýat diýilýän bir toplum hiç saçanam öz hak hukugyny sorap bilmeýär. Yani talap edip bilmeýär. Raýatlar näme diýär diňe aýdylan zady ýerine ýetirýär. Ýalňyş bolsun, togry zat bolsun, bunu diňe ýerine ýetirip bilýän bir toplum. Yani bu aýtýanlaryňyz siziň ýalňyş zatlar ýa ne doğru zatlar diýilmeýär. Şoň üçin biz ine ştaýda şu raýatlyk sözüni hemde adamlaryň aňyndaky raýat bolan düşünjelerini aýyrmaly diýip pikir edýän menim. Sag bolun, sözüm jemledim. O sag bolun. O Sapar kardeşimize söz berýän. Sağ ol Kemine. Yani raýat sözü ýeke söz bolup galsa bir demede ýöne bu sözüň hakiki mazmuny başka demeler bilen doly durmuşa halkyň agyna singirip ýörlerde. Türkmenistanda sineden bolsaňyz insanyň şahsiýeti bolmalydyr, öýden pikirim galmanda. İnsanlar şahsiýetsiz bolmaly diýilen neme getirilipdir. Elementarny zatlary öz durmuşyňyzdan gödöňüne getirin. Biz arada yani prezident bir oblusa vilayete gidenne ýol takna diýär diýilýär. O 2-3 gün öňünden adamları işe gidecek, ketelhana gidecek, o biri Gowröly biri ketel, yine biri iş var, nemesi var. Yani yol yapılıyor. Bir adam için. Yani şu hopsuzluğu, yani prezident hopsuzluğunu üpçün ediyemişler. Şonu üpçün ediyen adamlar milletin hopsuzluğunu üpçün etmeli. Belki de prezidentin şolun milleti orumalı. Bunu tersine demediliyor da. Onun mekteplerden
kän töz etdik biz. Birinci klasdan ýokary okuwjaýyny gutorýan çalyr. Yani berin bilimlerinden insanyň şahsiýetini kän öldürýärler-de. O bilim alýarlar, malanoklar bu uly, gaty uly soru. Biz entek bu meselede gelmeli bor. O türkmen ýokary okuwjaýlaryny haýsy dille ödäme öwredilýär. Şoň bilen gyzykdyryp gördüňizmi? O sebäbi türkmeniň şu ýapy kalynda daşdan işten internet käkliginden nemeden de Türkmenistan'a Türkmen diline alım bilim berme nemesi potansiyeli yok. Öňem yok. Inna düýünden yok. Onu näýilek 20-30 müň ýylla yani adama yani diplom beripdirler bunlar. Ne biz ýöne türüňe türset goýdular. Şoň üçin Türkmenistan'da ne şahsiýetli adam mene satışım yok da. Prezidentin özünde şahsiýet yok. Bu şahsiýetli adam o toora verilerine cevap verir. O halkyň onu çıkıp bir düşündürür. Bir mertebeti olmalı adamın. Olurum bilen halka görürlemişin. Şoň üçin bu mesele gaty uly meseledir ýöne ýani raýatlyk geçip demetmellerdir, tözdür diýip töz däl. 1 minut goşma cevap berýän. O sözün manysy, mazmuny bardyr türkmeniň. Yani bew bolan milleti gulawran bir sorolýarlyk büýüji bar bu sözün. O biz ine Türkiýede görýändir. O Plan Bey diýip gurlaşylýandyr. Cemal Bey, Kemal Bey, o Kemine Bey diýilýändir. Beydir türkmenler. Ýöne bey näde bular? Öwürdiler bular. Öd elimiz bilen. Mesele gaty dogry wagtynda galdyrylan mesele şoň üçin golleýan şuray denildim. Sag bolun. Sağ olun. Aycahan kardeşimize söz berýän. Salam kardeşler, sağ olun söz vereniňiz üçin. Menem şu taýda raýat sözüne bir gysgaç düşündürüş berýän edim. Şu raýat sözü taryhdan ýani beýle kardeşlerimiziň aýdyşýaly gaty giňişleýin berilen köp many aňlady. O türkmenleri edil şu raýat diýmek ýani biradaçyk aňlatyp geçýäli goýun derejesine getiripdirler şonu. Neme halkymyza da ýanky şahsy pasportlaryna da ýazyp şahsy raýa neme milletiň şahsyna degipdirler da. Şoň üçin şunu meclise hökman wagtyna gozgolan mesele diýip teklip edýän şunu hökman geçiş döwrüne şolaryň cezalandyrylmagyna misleýän. Çünki halkymyzy şu derece goýun derejesine getiripdirler. Bu gaty giňişleýin alınmaly ýöne bir 2 minut, 3 minutyň dowamında aýdylyp gutoruljak neme däl-de raýat sözü. Gaty giňişleýin berilen. Şoň üçin şu sözüň şunu meclise teklip edýän şunu hökman aýyrmaly geçiş döwrüne de soň uly edip kanunlaşdyryp o şu sözü döreden adamlara da ceza verilmegini isleýän. Sağ olun kardeşler. Sağ olun. Sözü Anna kardeşimize berýän. Assalamu aleykum ey vatandaşlar. Sesim gelýär kendine. Hawa gelýär. Raýat sözüne men indi many beresim gelýär. Raýat näme? Raýat görevine getirmek yok bolan adama raýat yetişmän. Görevine getirmek yok adam geçişini bilmeýär. Yani ruhi bolmaýar şol adamda şeýle düşünýän. Yani Ýewropada näme
gödöwüne getirmek üstüge bolan adamlar ilkide näme etýärler sağlıkda kitaplar çäğenler, ýeni kitaplar, ýani gödöwünde okuyan kitaplar gödöwüne zanlanýar. Ne häzirki näme tutmanlarda şo zat ýok. Tarihde nähili geçipdir. Dilden dile geçipdir. Köp wakalary sağlaryna, açyklaryna gurrun ýertirler. Şeýle gödöwüne getirip ýetsek bolsun, ýene bolsun gödöwüne getirip sağan aňyna gaýtyrda sağan aňyna gödöwüne getirmän öwretipdirler. Ýewropada nähili kitapları, ýeňilje kitapları okan ýagdaýynda, islenlik kitap okan ýagdaýynda gödöwünde zanlanýar. Häzirki türkmenlerde hiç zat bir zat aýdanda gödöwüne zanlanmaz. Görkezden ýagdaýynda näme etdiler? Etdiler. Ýani gödü bilen görýär killetine hiç zat zanlanmaz. Näme etýän zatlary. Ýani häzir ösüşiň sebäpleri şondan mukadip etýär. Yani gödöwüne getirmek näme? Edilen işi etmäkäň edilen işi ilki gödöwünde zanlanmaly, ýa-da etsek bolanda mysal üçin men ýöne koýdrat mille işlejek bolýan, o sağkan işletýärdiler menem. Ýene tammut aý mille etmeli, pomidor ekmeli, näme ekmeli, ýer agdarmaly etýärdik, ýöne töwesim ýokdy. Ýöne biýalas etýärdim. Ne barsan töwesim ma näme nähil bolanna odan bolar diýip gödöwme öýdýär, gödöwümde zanlanýar. Solar ýaly esnädik ýöne. Ne häzirki türkmenlerde köp nemelerde ruhy öldürilipdir diýilýär, ruh gödöwüne adamyň gödöwüne bir zat gelen ýagdaýynda ruhy zanlanýar diýip düşünýär. Şeýde bira düşündirip şeýle wakalary gurrun gören ýagdaýynda tarihde bolşýar sadyň üstünden tarihde nähili bolupdyr, bir sadyň üstünden wakany gurrun ýertiripdirler. Soňa halk düşünip bilipdirler, ruhy göterilip bilipdir. Häzirki döwürde şolar ýaly sazlaň, sazlaň ýerine başga bolusy zatlar goşulypdyr. Şeýde köp zatlar ýerini salşylypdyr, şo zatlar gaýtaryp 1 minut goçmaça wagt berdim. getiripdirler. Şo zatlar gaýtaryp gödöwüne getiripdirler. Şeýde köp bolusy zatlar tokulup gödöwüne getirmek üstüge biten halk. Şondan raýatlyk derejesine gelipdir diýip düşünýär. Sag bolun. Sağ olun. Praktikada gynansak da edil şeylerek. Ýeňiş kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Sapraga ýani çäreleri ýatlap geçdi-de. Indi şo çäreler näme üçin edilýär? Ýani prezident meselem bir vilayata gelýär, ýani bir zawod açmak üçin ýa bir fabrik açmak üçin gelýär. Muňa möňüne ýani okuwçylary, çağalar çykarýarlar-da. Bu näme üçin edilýär? Şol çağalaryň hem aňynda raýatlygy hasam berkitmek üçin edilýär-de. Ýogsa ýanky şonuň gelip şo zawody açmak üçin gelýän prezidentiň etjek işi bilen ýa-da şo taýdaky etjek gurrunlar bilen çağalaryň hiç ýyly bir baglanýan ýeri ýok. Şonuň ýoluny çykyp durmalary ýa öňünü tans etmeleri hiç bir zady baglaşan ýok. Ýani onuň açýan bir fabrik, meselem gaz çykarýan bir fabrik açýar, bu taýda çağalaryň näme işi bar? Ya bolmasa ine heme karar çykarýar-da prezident, ýani ak maşin bolmaly, ýani hemme ýerde ak maşin sürmelýär, ýani ene atalara gary renkli maşin sürmekli gadagyn edýär. Ýöne ene atalaram şo hak hukuny elinden alan prezidentiň öňüne de çağalaryny çykarýarlar. Näme üçin beýle bolýar bu zatlar? Ya bolmasa o bir adam özüniň maşyny bilen başga vilayatlara hem edip bilen ok. Aýlanyp gidip bilmek hak hukuny elinden alýarlar. Ýöne çağalaryny
çärelere çykartýarlar. Ýani hazatlaryň hemmesi düýp maksady şo çağalaryň aňynda raýatlyk nemesini herkitmekli üçin edilýär-de. Raýatlyk düşünjesini berkitmek üçin edilýän zatlar diýär. Sözümü jemledim. Sağ olun. Fatma kardeşimize söz vereyim. Tamam kardeşler. Şurada yanında Acahan kardeşimiz pasportlar hakkında belirlep geçti. Benim şu pasportlar hakkında şu açık yani Türkmenlerde 2 tane pasport var. Bu 2 tane pasport, biri içki pasport içeride Türkmenistan'ın içinde, bir yanda dışarıda çıkmak için pasportumuz var. Şimdi şurada benim açık zaten yani içeriki pasportumuzda bizde bir sahifası Türkmen dilinde, bir sahifası Rus dilinde. Şu sahifalarda grajdanin sözü ulanılan, burada raýat sözü yok. Ama ne üçündür yurt dışına çıkan yurt dışındaki ulanacak pasportun adında ya içinde raýat diye yazılan. Şurada şu sorak çıkıyor ne için? Ama Türkmenistan'ın içindeki pasportta grajdanin yani hükümetimiz vatan satan programmasında, gazetelerde, jurnallarda, radyolarda raýat söz ulanýarlar. Biz yani Türkmenler yurttaşına son yılda yarımız 60% Türkmen yurttaşına çıktı. Hemmemizin elimizde, hemmemiz bilýäňiz raýat dep yazılan. Şurada sorak çıkýanda da hemmemizden ne için bu zady beýle etdiler. Yani ne için bizi bu derece aşağıladılar, bu derece yani bizim mertebemize deyip yurttaşına da yani buların etçek nämesi bir kere raýat diýen manyda bize zat edip görkezjek boldularmy? Berde şu zatlar kelene pikir gelýär-de. Ben şunun için şu raýat sözü kim oylan, tapan bolsa, Türkmen halkyny şu raýat sözüne goýan bolsa, soňra şu yurttaşına çıkan pasportun içine raýat dep yazan adamı bir cezasyny näme bir cezasyny vermesine teklif edýän bu sebebi adamın mertebesine değici söz bu. Bütün Türkmen halkını dünya boyunca mertebesine düşüren yine de görkezilýär raýat sözü. Onun raýatın manysına girsek, tarihine son köküne çeli varsa bir giden mal sürü diýen manyda alınýar da şonun için şu adamı men teklif edýän cezalandyrmalysyna. Menin pikirim şundan ibaret. Sağ olun. O sözü Halmurat kardeşimize vereyim. Sağ olun. Hormatly kardeşler, bilşiňiz ýaly Haçanny 1985-nji ýylda SSR'ın birinci we iň soňky prezidenti Mikhail Sergeýewiç häkimet başyna gelende onuň halka ýüzlenip aýdan ine bir jümlesi bar. Rus dilini aýdyn, ilki soň türkmençe geçireň. Adamlary halka ýüzlenip şeýle diýdi. Pakapli выдавливаете из себя раба deyip. Yani Türkmençesi şu damca edip öz bedeninizden, öz ennamınızdan, öz ağınızdan kulçuluk düşüncesini ayırıp taşlanıya çıkarın deyip. Şu dövür 1985-nji ýylda o SSR halkları bunun bu aýdan sözüne düşünmediler. Biz nähili kul yani näme bizni özümüzi azat erkin saýasyna kommunizme urjak bolýar. Yani senin bunu bize şu zatlara aýdýan diýen ýaly pikirde ýokşy gördüler. Ýöne indi şuun kun, şu oturan kardeşlerim ýa şuun kunyň nesili bilip otur. Indi biz şol döwür kul bolup ýaşapdyk. Ýöne Gorbaçow şu zatlar görensen, bilensen halka haýyş etdi, ýüzlerini aýtdy. Şu damja edip kalbyňyzdan kulçuluk çykarsaňyz azatlyga çykarsyn. Ama da şu ýanky gelende şu perestroikasy ýa üýtgedip gurmasy bir towuk keten gapysyny açan ýaly boldy da. Onu açanyň bilen towuklar uçana ol ketler derler.
Ine şu döwürne şular ýaly biz hadisan başymyzdan geçirdik. Inni 30 ýyldan soň ya Gorbaçow häkimet başyna gelenden soň 35 ýyldan soň ya 37 ýyldan soň Türkmeniň akbalyny şuun kun görüp otyr. Inni şol raýat sözüniň manasynyň nämedigini. Şu taýda aýtmak gerekine kardeşlerim bellep geçti. Şu sözün asıl manasynyň näme aňladýany kemine kardeşimiz halk köpçüligini ya mezlisin agzalaryny hödürlemezem olur. Hiç kim bilenatdymy asıl manasynyň nämedigini. Şeýleňmi? Bilýärlere maýdana atdy. Näme üçin aýdana atdy? Bilýän adamlaryň men mysal getirjek bolýan. Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasy bar. O taýda gör bak 100 ya 300 mi? Şol oturguşda balagynyň syryny ýitiren adamlar bar. O kellesi takır kelle bolup otururlar. Ömrüni şo taýda. Näme üçin şolar halka düşündirmedi raýat sözüniň manasyny. Ya şol diktator ýöne etmediler. Ola pikir etdi, şol raýat sözü diňe halka ýapşar, bular şol raýat sözünden azat, özleri hani Orsiýadan 2 garaşdarlyk hukugyny aldylar, gaçyp bilen gaçyp gitdi, galynyň pülpüllä oturda ya ölüp gitdiler. Indi şu taýda şu meseleni çözmek, şu meselenin üstünde işlemek, sizin Minut goşma jogap berdim. sizin nesliňize gelip ýetdi. Indi şol bizim şol raýatlyk düşünjäni kalbymyzdan Gorbaçowyň aýdyşy damja edip çykarmaly. Olan bir günün işide belki 1 ýyl 2 ýyla çeker ýöne başlanıcı bar. Şo ölenem tezi gutlar. Hökmen şunu aýyrmaly, ornuna da näme getirip bermeli? Watandaş diýip aýdýarmy, ýurtdaş diýip aýdýarmy, illeş diýip aýdýarmy, ya başgasy bir zat tapýarmy? Ýöne raýat däl. Ine men size şonu teklip edýär. Sag bolun, şu gozgolun mesele üçin meni kellap bolýar. Raýat diýen sözi türkmeniň aňyndan, dilinden, kalbyndan aýyrmaklygy. Sağ olun. Söze Hoca kardeşimize geçirýän. Sağ olun. Men sorak bilen başlayacak. Şu postsovet devletlerinin häzir mesela Özbekistan, Kazakistan, Kırgız, Tacik şu devletlerde grajdanlarına, vatandaşlarına näme dep yüzlenýärler? Bu soran vermenin sebebi men az tariha gitjek. Tarihte bu raýat sözüniň en başı komünist döwründen başlaýar. Bu Maksim Gorki bilen Maksim Gorki diýen, Karl Marx bilen Engels'in ideologiýasy bilen, soňam Darwin'in teoriýasy bilen Lenin komünist sistemasyny durmuşda kullanıp ulanýar. Soň bu halkyny hayvallaştırmak diye bir nämeni getirýär bu sistemany, rejimi getirýär. Şunda bolşeviklary döredip, bolşevikler hem bu öz halkyň, kul halkyň üstünden hüküm sürüp başlaýar. Munyň içine KGB'ler hem girýär. Bu häzir bunyň tarihte bir subutnamasy hem bar, halky aç saklap, näçe 1 milyon adamlar halk öldü. Soňra bizler häzirki bu döwrümüze gelsek, SSR'den aýrylan bilen hem bizler şu Arapçasyny edip koydular bu kulun, sürünün, hayvallaştırmanın halkı. Ben şunu ýaly dep düşünýän. Soňra şu sorama jogap berip bilseňiz, kim berip bilse, barmy şu postsovet devletlerinde kim näme dep aýdylýar halkyna yüzlenýärler? Ya men Özbegistany arada aýdyp bilerim beýleklerine bilemok. Özbegistanda fukara diýilýär, ýagny fukara diýmegem, mätäç, garyp gatar diýýär. Şol Komünizmin etkisinde kalan hemme devletler şu halkyna hayvan ýaly edip yüzlenýärler dep düşünýän men. Bizler hem hazır şu aýrylan bilen hem ýene de adymız Arapça edip koydular, raýat dep bulam. Şu Niyazov koydu muny. Niyazov hem şu Jdanov, Khramov'un nämesi bilen, etkisi bilen koydu galiba diýip düşünýän. Şularyň düşünjesi. Sağ olun. Sağ olun.
Başka söz almak isteyen var mı? O Serdar kardeşimize söz veren. Sağ olun sözleriniz için. Meňe sesim Maryamka. Ýa. De meň düşünjem boýunça raýat seri Araplaryň Fergana gelmegi bilen Orta Aziýa ýaýrama bilen oturup başladym kadýan. Dowamynam esasam Türkmenistan ýaşaýjylarynyň barada aýsam Orslaryň Rus imperiýasynyň Göktepe 1881-den bäri başlandym kadýan. Jemey ýani Türkmenistanyň millet halklaryna beýnisine oturtmak bilen. Diňe raýat diýeniň bilen bolanok muny ýani aýdyp geçdiler ýani kardeşim altyapysy bar da munyň taýinlamaly raýat sözüne. Şo taýdak halklary näme etmeli? Birinji bilen uruş etmeli. Uruşda kimler gidýär? Iň mertler gidýär. Galya janyny toranlar ondan düşmanyň tarabyna geçenler olaram näde ýani häsiýetsiz hemme taraba şemala üstürün insanlar bolýardy. Indi şu atrytatyny seleksiýanyň başy şo da. Indi soňky kommunistler geldi, soňky demokratlar geldi. Bunam gapdandan saklap otýarlar. Her türlü çare diýip ýani çare diýerler ama bilim şu bir adamyň içki daşky dünýäsi bar da, daşky dünýäsinde kim bolup biler? Mektep, taryhy, ýani internet, bilim gelýän ýerde ýani bilgisayarçyligi. Buna ýalňyş maglumat berilýär. İçki dünýäsini, içki dünýä enatasy. Enatasam bilimsiz önübesenler ýani sonra bir ýanky sapara aýdyp geçse begleriň geninde sorag derese jogap taplanokda ýetjerde. Öýle funksional ruhdan bilimli adamlaryň mejburi daşyna gatja, gaç bilmedigi ýeriň aşagyna girýär. Ondan bir düşündirjek isleg ýani uçkun bolan ýerleri, isleg bolan ýerlerem ýanky süplükler, çöpdügler sebäpkär aýrylýar da hökümet başyndaky yerli hökümetler. Bu başlanýar o sebäpden uçaska boýlarça. Şeýdip Türkmenistanyň halklary raýat sözi ýani beýnisinde oturýar da bilen kaýıl bolýar ýöňden. Şeýdem dowam edip saklap gelýärler. Sağ olun, bar aýtjaklarym şulardan ibaret. Ýa, sağ olun. Kardeşler şu taýda bir ara kesme berýäs. Soň ýene ara kesmeden soň dowam edýäs. Sağ olun.
Hormatly kardeşler, dowam edýäs. Emämize ýygnaşygyňyza. Indi ýaňky aýdylan ýerlerden ikisany teklip bardy. Biri şu ýaňky Orset, ýaňky kommunizm döwründe de hatda häzirem günümizde de aýdylyp beren bolma mümkinçiligi gaty ýokary. Rus dilindäki görnüşi, ýa raýat arap dilindäki bir görnüşi. Ýaňky goýun diýmegin. Rus dilinde de o baran diýip Türkmenistan içindäki yerli halklara gatykän aýdyldy Rus milleti tarapyndan. Bunun hem Rus milleti tarapyndan aýdylmagyny aýdylyp we kemsilendigini tanamaly biz. Şonam şu günkü alınjak kanunyň içine işlenip o girizilmegini men tarapdary. Soňra ýene goşmaça ikinji teklip o raýat sözüne girzenler. Ýaňky soňky 30 ýylyň içinde ki döwürde o raýat sözüne girzenleriň cezalandyrylmagy tapylyp suud edilip suudda cezalandyrylmagy. O babatdaky ikisany teklip, ýani goşmaça teklip orta atyldy. Indi olaryň üstünde indiki nämämizde o girizip işlärs we şu wagtdan şular barada pikiriniz bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Söz berýän Sapar kardeşimize. Sağ ol. Emre, ilişkiler, kardeşler, berde mesele ýeke raýat sözüni aýryp iş bundan guturmaya. Biz yani Türkmenin şahsiyetine değilmesini yani doğunun te ölýänçe şonu biz üstün etmeli. Türkmenin şahsiyetini her ýerdinde bepelenýär. Her ýerdinde Bismillah Rusyanyň aeroportuny ýerenden içindäki ýaşaýşa nemede dursun. Çykjak bolanda da şonu alyp, ýöne içinde ýaşap ýokam köçeden var ýakan. Ýanky o prezident gorulmaly, tany halky kim gorulmaly? Mertebesini her ýerdinde depeläp ýönder. Ne biz şu arada da bir Osmanlı katliat, şahsiyete demek cinayettirni yani kanun ýazylýar bol biz ýatlatmamız gerek. O kanun bilen ýaşan okdur mukanyan. Gürleşenlere de şonalak döwlet idaratyna baranda adamlary adam hasabyna urulur. Hayvan adam onlar üçün tapawdym ýok. Taşyna getmiyorum halk adam onu. Taşyna getmiyorum diýen o. Bu nähilep beýle bolýar? Şoň üçin biz Türkmeniň mertebesini dikeltmeli. Şu raýat sözem çoň başlangıcı. Şonury alyp bir sözlemem boşsaňyz dogry bolkan ýani men pikirimçe bilmedim. Ya da aýry tin etseňizem ýöne Türkmenin mertebesi dikelmeli. Sonuçta. Ne boldum, sağ olun. Sağ olun. Sapar kardeşimiz şu zatların hemmecesi yani Türkmenin mertebesinin dikelilmeye diýilen bir temanyň aşağında alınsa gowar diýdi benim düşünüşüm boýunça. Kardeşler indi sizden haýyşdym. Şu raýat sözüniň daşyndaky ýaňky Rus milletiniň ulanan sözü bardy. Baran ýaňky raýat sözü bilen manydaş bir manyda. Şo boýunça da birazrak nemäni açsak meseleni. Gowy boljak sebäbi baran diýilen ol has açyk bir nemede bir millete başga bir milletin beýle diýmäne haky ýok.
şu zatlar değildi ve değilbem gelýär. Bulam yetmeýän ýaly şu bize baran diyen bir milleti beýik o hasaplamak ýaly bir neme de var. Ýene şunuňam bir yeri gelende bir misallar bilen giňişleýin açylsa gowy boljak. Tejribelerimizden, geçmişimizden ýa-da ýakynlaryňyzdan eşten zatlaryňyzy aýdyp bilersiňiz. Parahat kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Sözlerinize hormatly kardeşler, vatandaşlar. Doğru soru bize baran diýär. Her yerde tıklaşık olsun ya. Adam, oranın üreti edilýärde. O sorda näme? Türkmenin bile o sorda yoşkulen, stroyduryp, hataradyryp almany. Yani aňarsy ýok. Alýan zadyň aňarsy ýok. Näme alsa? Un alsyn, çilim alsın, duz alsın, şeker alsın, aňarsy ýok gutorya. Ondan soň her kim aljak bolýar. Şonu aňardan bolrak etip koýdylar. O sorda aljaklar şonu. Sıra bekleme o sorda durman. Hewat aljak, alyp gaýdyp durjak biri. Şonu mecbur edýärler. Basılaşmany mecbur edýär halky. Tele toparyň işgalleri ondan o içinde bir sana ortam çıkadan baran ya. Hakikaten baran mecbur edýärler da. Baran olmagy. Mesela raýatlyk sözüni giýerdenlere hem de şonu bilip ahunamaz bilmeler ha. Ve Arapça bilmemiz yok. Arap dilini okuyan ummoğlulamaz, ahunamaz. Biliyorum bize öğretmedikleri için. Olanın cedaatını benim ceda çekmeni isteyen ben, teklif eden. Şu meclise teklif orta eden. Hem raýatlyk deyip bize raýatlyk derecesi verenlere hem bilmem bize öğretmedikleri için. Şu moğolunun ahunun cedaatını bilmeni teklif eden. Ceda verilmeni. Ben sözümü bitirdim kardeşler. Sağ olun. Şonun ýalyk ýerlerden gatkan misallar var. Ýöne Türkmen halkynyň ýa-da şu Türkmenistandaky ýerli halklaryň hiç açanam Rus milletine baran diýen ýere eşitilen däldir köpçülikde. Aýdylan ýeri ýokdur. O sözü Gül kardeşimize berýän. Sağ ol. Ben şu aýtjak zadym öz tejribemden mysal üçin men kakamyň ejesi ýok da o wagtlar Türkmende nähili. Häzir oň ýaly däl, ak gök giyip, çit giyip, yüpek giymen şu 40 güne çelli şu üstündäki zadyny yıkaman dursa sanki bir saýgy duyan ýaly bir dep desurumuz bardy. Biz kiçikken yaşayan yerinde hemmeler hani şunun üstü tertemiz mi? Ya 40 güne çelik kirine batıp yürüp mi? Şon ýalyk garaş vardı. Ben öz tecrübem boyunca şu avtobüse minenimizde ejem yanımda indi ertesi günü 40'ını vermeli vakti bazara gidip otururuz. Şu Türk Rus ayal ejeme Vanyuchi Turtuşka indi ejem ak gökte şu yağlının ak yağlık tiz kir olyara. Kirem bildirip dur o öz depte sorun dip diye o yoksa on yağlı näme. Men şu wagtda çydap bilmän ýanky ayalın boğazına yapışıptım kim näme diýip. Ondan daşary şu wagtlaram şu Ruslar bizi kemsi diýetler. Avtobüse minsen, misal üçin ya bir toplanda bazara barsaňam bir zat al oturan bolsaň seni itip goýberip özleri şu birinci ýaxşy zatlary saýlap alyp sen onun izinden gelmeli şoň ýaly bir zatlar bardy. İş ýerinde, naprimер, glavraçlar hemşe Rus bolýardy. Onun orunbasary Türkmen emma hiç zat çözüp bilmeýärdi. Toplantılara gireninde bir zat diýjek bolsaň 2-3 Türkmen birigip bir teklif bererdi. Emma bir Rus aýdan wagtynda şu Türkmenin gepini koyup şu Rusun gepi dogry bolup çykýardy. Şu wagtlar hiç kellemize gelmendir. Действительно bizi şoň ýaly näme dip o halk birden 90-njy ýylda az bir biz özgürlüğümüzü aldık. Rusları kovduk diýen soň bir
bir iki sany galan doktorlara bizem uşu özümüz görkezip başlapdyk şu 95-nji 96-njy ýylaça. Bizim aydanymız olar uşu biraz pesende olup yüzümüze bakıp durup başladılar. Biz olara aýdýardyk. Yurduňyza gidin. Berde ne işiniz var sizin? Şunça wagt bizi ezip geçtiňiz görün yüzüne aýdýardyk. Ýöne 96-dan soň ýene üýtgäp başlady hemmesi. Aýtjak zadym biz şu wagtlar bilmändir. Dogrusyny aýtsam şu Türkiýe gelip araşdyryp internetten zatdan taryhymyzy görüp özümüze şu Fatmaýam aýdyp geçdi. İşte başlanymda bir şunmy haýsy peredaça bugün gördüm köp zatlary gördüm. Fatmaň bir nämesi var. Bir mamany nämeden de ay muňaly ýurtlar var eken. Näme üçin bizim ýurdumyzda muňaly däl dip. Bir minut goşma jogap berýär. Yavaş gözümüz açılıp başladı. Bu Ruslar bütün ömür bizi ezip geçtiler. Yaşan vaktimizde. Bizim söz hakkımız yoktu. Yöne aýdyşyp bilýärdik. İçinde oňatları vardı, gepine kulak asýanlary vardı. Şunu aýdyn diýdim, ýöne kän aýtjak zatym bar da ki söze nämet bilemok, sygızdyryp bilemok bu minutda. Bolýar soň ýene söz alaryn. Bolýa, sağ olun. O Leyla kardeşimize söz verýän. Salam kesipdaşlar. Menem öz başımdan geçkenini aýtjakman da. Men 1984-nji ýylda Moskwaga bardym. Şunda menden okuşa girmeke bardym da. Şunda menden zawuçumuz sorady. Nerden geldiň dep. Menem Türkmenistandan desem, baran dedi. 84-nji ýylda men eşitdim bu baran diýen gepini. Şundan beri 38 ýyl bolupdy. Bizene yol başçımız goýuny näsi bolup gelipdi, çopany bolup şu waka geldim. Halkymız bolsa goýun bolup gelipdi. Hiç şu waka geldim haberimiz yok şu boluşdan da. Indi haberleşdik şundan. Indi bizani çağalarımız, aktıklarımız şu barançılıktan, koyunçılıktan azat boluşunu talap etemen. Pasportlarımızda da goýun dep ýazylgan. Şunu öçürilişini bize şundan kulçuluktan koyunçuluktan azat boluşunu talap etemen. Ine şunu aýtmak istedim. Rahmet söz bergenleriniz üçün. Sağ olun. Yaşka kardeşimize söz vereyim. Sağ olun söz vereniz için. Täze Türkmenistan'a raýat diýen sözüni ulanmaly däl. Täze Türkmenistan'a raýat diýen sözüni nirede ýazylanmasa pasportlarda, zatlarda da ýok etmeli pasportlary. Yerine kimlik vermeli. Ondan başka da kul sözünü ulanýanlar var. Şu täze kimlik berilen wagt şolary da seyretmelim kädip teklip edýän bir topar kul atlylary var. Berdi kul diýe, Taňry kul diýe, Asyr kul diýe, Gulmat diýe, kul geldi diýe, Gulmurat diýe şolary da seyretmelim kädýän. Kysgaçyk şonu aýdan edim. Sağ olun. Gerekli maddalardan biri. Kardeşler başka var mı? Umit kardeşimize söz verýän. Birinci. Sağ olun. Şu menem şu raýat sözüne karşı bu raýatlaşdyrma ilk önce mekteplerimizden başlayan bu raýat sözünü umuman ayırmalı. Tüce kardeşimizin sorağına iki bilýän jogabyma aýdasym gelýär. Azerbayjanda vatandaş diýilýär. Kazakistanda azamat diýilýär. Bunu özüm araşdırdım. Ondan sonra şu
Türkmenistan'da yaşaman, Türkmenistan'ın dışında yaşayan Türkmen doğallarımız var. Bunu özüm gözledim, araştırdım, okadım. Şu Afganistan'daki Türkmenler, İran'daki, Suriye'deki, Irak'taki Türkmen doğallarımızda da şu rayet sözü sözlerinin içinde geçmeyen eken ya da şu pasportuna, zadına yazılmayan eken bu rayet sözünü düğünden gerek olsa Türkmen sözlüğünden de kaldırmanızı teklif eden e, şu rayet sözünü Türkmençeden Türkmençe perovat edip gördüm özüm denep şu vatandaş diyemek eken. Bizde vatandaş sözü, ildaş sözü, yurttaş sözü bar vakti. Siz nämeye gerek duydunuz şu rayet sözünü ortaya çıkarmana? Näme üçün gerek duydunuz siz? Bu halkı kemsitmek için. Şonun üçün şu rayet sözünü gerek olsa Türkmen sözlüğünden düğünden kaldırmaya teklif ediyor. Sağ olun. Qazaqstanda azamat diýilýän bolsa, azamat, azim, beýik diýmek, ulu diýmek manysyny berýär. Bir ýerdäki halk beýik diýip ad berilýär, başga tarapda da kul diýip ine düşüniberiň. Şu ad. Yani hayran aldım Qazaqstanyň nemesine. Gowy tarapdan hayran aldım. Sözü Gül kardeşimize berýär. Sağ olun. Men aýtjak zatym şu täze Türkmenistanyň guranymyzda özümizin çağalarımıza, aktıklarımıza tertemiz bir depter açıp şu bize çelli edilen yazılan yanlışlıkların hemmesini temizlep inşallah aktıklarımıza aydınlık bir yurdu verip son gözümüzü yumsak ölsek armanımız yok. Şunu aýtjaktym. Sağ olun. Menen bir misal goşjak şu Rus milletiniň ulanan nemesinden öz şaýat bolanym däl, başga bir ýaşulynyň şaýat bolan ýagdaýyndan size gurrun berjek. Ýaşy ulurak bir ildeçimiz gurrun berdi ýaňy ýakynlarda. Bular entek çağa kan owalarna ýa Rus bular gelýän eken her wagtdan bir. Soň çağalaram üýtgeçik adam gören ýaldaşyny üýşýän eken bularam şonuň içinde. Şu çağalaryň içinde üýşýän ekenler. Soň oşo taýda bir zatlar diýip çağalaryň başyna sypaýan eken. Soň ulalandan soň şo ýaşuly belli bir ýaşa gelip Rusçanam öwrenip başlandan soň düşünüpdir. Şol wagt şolara ýa başyny sypap siz kiçijek baranlar diýip men Rusçalap dön aýtmaýyn. Siz kiçijek baranlar tezden ulu baran bolýaňyz diýen eken. Şonda şo wagtam hayran galypdyr. Indi şu raýatly mesele gozgalandan bäri ýadyna düşüp hasam hayranlyk içinde diýen aýtdy. Ýaşuly ildeşimiz. Kardeşler şeýlerek bir tarihimiz var. Gaty ajy, kemsilici, barlygymyz bilen ýokluğumuz ikisiden gynansak da şu wagt. Bar bolmak üçin hereket etmelidir. Hereket etdikçe de bar bolýansyňdyr. Bizim şu taýdaky guruju mejlisdäki berýän nememizem görüşmüzem şol sebäplidir. Biz bu taýda ýuwaş-ýuwaşdan bize ziyan berýän zatlary aýryp we bize peýda berjek zatlara gurup ýa-da dikeldip gitmekçidir. Guruju mejlisiň manysy hem şoldur, gurýandyr täze Türkmenistany. Kardeşler indiki ýygnaşykda ýaňky teklif edilen we aýdylan zatlaryň hemmesini jem edip bir ara getirip dowam etmek üçin we häzirlikçe şu taýda jemleýäs. Goşulşanyňyz üçin, gatnaşanyňyz üçin sag bolun.